Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Hemmejaňyze salam, men Altyn. Ak Kepderi studiýasynda Habarsız kalmanyň 259-njy bölümine hoş geldiňiz. Bu bölümde standarda girmeyen täzelikler var. Siz like basın, benim täzeliklere başlayın. Dostlar, bu bölümü bet klip täzeliği bilen başlayacak. Azat Orazov feat DJ Bega Karamella. Aslında Jeytunur şu duet aydymy Azat Orazov bilen gepleşikden bäri aydyp gelýärdi. Ine de bet feat. Todo suyucu karamella. Yeni bir täze klip Ferhat Ataev'den Sorayar. Soraya soraya yürü soraya, yanımda bulmasan olmaz soraya. Vaktini soraya yürü soraya, sen bilen bulmakla. Dostlar, yeni bet feat aydım Mekan Ataev bilen Espeter unutup bilerin. Bamaka sen yalası, bamaka sen kiyalı oňam çağdasy. Ya öldüm ağlayan, seni yigrenýän, ýöne zarlayan. Karanlık gecelerde, kenalıslarda men uzun. Batır Muhammedov gep gıybat aydymynda şadiyan klip hödürläpdi. Sen bakma gip gıybata, seyretme yalan töhmetlere. Allah'dır yollasın, dik tut başın, önüp verme gariplere. Yürü gitti. Indiki täze klip Murat Öwür biz meňdeş. Mendeş bu yöne yereden, bir sırdaş bana da gerege. Yakınlaş gözlerime derede, ah yenide. Yeni bir täze klip Berdi Bagşydan Gör nenen gowy. Olgyn mama karamadı, dedim ama yaramadı. Bay bay gönlün yaman. Olgyn mama karamadı, dedim ama yaramadı. Hip hop dünýäsinden täze klip Shadow feat 243 Bela. Bugila bela, bela bela, bela, bugila bela, olulu palamut. Bugila bela, bela bela, bela, bugila bela ýöne, bezeme palamut. Bugila bela, bela bela, bela, bugila bela ýöne, olulu palamut. Halkaýdym jany sesde Hemra Recep'den Aman Aman. Bildirme kadar gelişin adan, hedef aman aman. Başa boyup din düşmüşüm, nadan hedef aman amani. Men gugan geçen soruny kim bildi we täze soru. Näme gelin görelim. Hemmeňize assalamu alaykum mediatamy. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny ene şu agzamyz bilmek başardy. Dostçan bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze ýene bir gyzykly soru we dostlar, mediatamanyň 100 000 agzalyk ýa-da 5 ýyllyk toy münasibetli çıkan videoda Altyn Azat Orazov bir soru berýär. Ýagny haýsy aýdymyňyz iň trend bolan aýdymyňyz hasaplaýaňyz diýip soraýar. Şonu Azat Orazov haýsy aýdymyny aýdýar. Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişeki ýaly men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmeňize üstünlik, sag bolun. Enfo şahajygyna Eldar Ahmedowyň dinleýijileri üçin gowy täzelik. Täzece albom Eldar Ahmedow'dan. Seni atı nesillere sevip başı, berden olur kederlerin bez yaşı. Alba birlik berekedin bez başı. YouTube täzeliklerine gelenmizde mediatamada goşa toy gördüňizmi? Men şu jaga derde silkan goýýan göni geçip görüvermeli. Yeni
bir YouTube täzeligi betbelli haýdap başlady. Täze interwýulara silkany aşakda goýýan. Sen kim? Nireden? Men Mekan Kakadan. Saçlarım çağımban beni diýdim ya bratok. Amalia Ecem bolsa daýdymyna klip düşüpdir we short videosyny hödürläpdir. Klipin dol görnüşini iýun aýynyň 7-sine çykýar. Aramızda seni tamam Ecemcan. Ağzeti aydan aydama Ece sözün kıbe aydaya Bir de aldama Inni gelýär könleri ýatlaşa jona Bahar Hojaýewa söýýän di. Dünyada koyun bulup aylananı biledi mine Meşnun Leyli bulup dolular aşıklan diline Dağları denizleri finalı tulkunlar bile Sen yine söyleyen diye yediydim bana Yine bir könleri ýatlaly Eldar Ahmedov geldiýdim, gelmedin. Bir de aldama Inni gelýär tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir azyp bayrak gazynyň dostumyz Rozivna. Salam media tama. Salam. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz bayramyňyz üçin. We ýene de burada bellek geçen dostlar kommentariýada birlik san goýup ýa-da men bir ýaly sözleri biz kabul edem. Zok birinji ere eýe bolmak isteseňiz bir sözlüm ýazmaly bolýaňyz. Indiki tesirimiz aşirba. Ye tuöleme media tamı topor diňe öňe. Altyn gyz inni altyn düwmejy almak nesip etsin işiňizde üstünlük nesip bolsa siziň hem gollaňyz bilen alaýyrs. Yine bir tesirimiz ütkeş ady bilen media tamı kümüş serpaýyny alanyňyz bilen tüý sürümden gutlaýan. Azatdan altyn almaňyzy arzu etýän media tamı. Köp minnettar gollaňyz üçin ählijaňyz tesirlerde ýazypsyňyz hemmäňize aýratyn sag bolsun aýtýan. Ýene bir tesirimiz Anna Muradov. Kümüş düwmejiniz gutly bolsun, iş ýeriňizde üstünlük. Soçdan türkmen ilmide salam ýolýar, janyňyz sag bolsun. Köp sag bolun, bizem ähli türkmenlerimize media tama toparyň adyndan ullakan salam ýolýar. Inni gelýär soňky tesirimize Nowruz. Salam media tama ören gowy işler alyp barýanňyz şu wagt üçin okamadyňyz indem okarsyňyz diýemek, onda da ýazyn aýtymçylar öňküler ýaly däl, siz ören gowy ýöne. Köp sag bolun, şu wagt okadyk. Inni gaty görmek bizden. Aýdymçylar barada ýazan pikiriňizi näme üçin ýazdyňyz tesirlerde belläň. Bilesimiz belli. Dostlar, siz iň köp haýsy täzeli haladyňyz tesirlerde okman belläň. Men bolsa siz bilen hoşlaşaýyn. Esasat özüňize gowy edin. Indiki bölümde görüşýänçek hoş sag bolun. Bela. Bela mısın başıma, nereden çıktın karşıma? Bilýär şu kim gaýdym? Valla burası işte. Media tamam saçraýar diýdin. Ýazypsyňa şonu abloşkada bir ýerini saçraýar näme diýme, täzem adam diýip. Budam gaday saçraýar diýipdir. Emmek saçraýar şutaýda. İnternetsiz hayat zor. Kellem gitti o şu an. Yatayım ama.